Terbielip öskenden soň äňki menen Hauzumda aşsam boldu aňky döleň. Ey Kanatcan, kanday virus aýtsaňyz da öleňiňe sen üçün şaşabyt, aýtysda şabytlanyp şalgy berem. Anaw munaw virusty jolatpaýdym, aýtys diýdim boýdagy antidenem. Vaktina degen hazır çır bolupdur, osudan bastalganday bar küýbeleň. Mindetdemes degen men mugallimdir, kutulmaydın sekildi jalp iğneden. Iýygyňa salatyn iğnes emes, ideyası u bopdur jan tüýregen. Keşe maska tappagan bizdiň hökmet, uday gymbat ekmeni şaň tiýmegen. Su degin sap berem dep koymay otur. Halykty emdeymiz dep jalp iğnemen. Yapiray bul ne degen janaşyrlyk, közdegen mindetine del tiýmegen. Soğusga barıp gelgen ardagerde su tegin jürgüzgendey kanki menen ay.